Ene, ene, assalamualeykum. Ay kurtlaş barmy wow. Ay tüweleme. Ay tank koyduň ay daşarda. Ynha barýan, ynha barýan diýip. Bagyşla. Gijä galaýdym. Ýörenler size myhmançylyk. Ýör, ýör. Öýde çagalaram bar dämi? Awa, üç sany oglum bar, Dur, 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 dur. Saraý market. Çagalaňa bir zatjyk almasak bolmaz. Ýör, ýör, ýör. Ay nätdiň onuň çagalaryna? Ýör, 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 ýör. Salam. Göreni. Gül ýaly. Şu keksçiklerden çagalara. Ay keks. Keks alyp oturmasan ay keks iýmeýär. Näme üçin? Çagalar bar şu ine bounty no görýär häzir bir. Hadi boldy, üç sany näme? Üç görün, ay şuny var Ejesine dalaýaly. Ay at onda. Bir çagaň ýüzüne seredip oturmasyn diýýär. Hawa, onuň bir ay boýa gelinjeme men bara. Bolanyna görä sneakersam alyp bereýin. Dur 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 onda. Onda kiçi bir hili bar atam. Awa, ýene bir adamdan çaga dalaly. Ejesi sneakers diýip çagalar menese bir hili bar. Şu wafle mara bolmasa ne wafle. Atay, Ha wafle. Wafle gowy eles kiçi ýör. Ay dur dur dur. Tamam şu ýör. Ýör hatyr hatyr hatyr. Bu sen ýaly otur dur. Aýna ýörüň görmene bak. Olam adam diýdim bir hili ýörüň. Näme alasyn ýerde? Ýöne atam. Çaga da orada üç gurlan ýok. Bilýän näme alasyn diýdim arkaýyn atam. Alyber. Ay hawa, boldy. Jan. Atajan. Şu ýar agyr naharyň ýanyndan iýen. Ay men eken. Ay şu öýdäkiň gowy görýär ho. Ýaman gowy görýär öýdäki. Şu e, dur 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 häzir. Şu hany şol neme bolmaly? E, he ene. Mekge. Ay. Ol çagalar gowy Ha, iýýär. çaga. Ýoş küçük bir iýip otyr olar bar Ha, ýa. çaga. Gel hany. Gel gel gel. Aýlanaly. Kassa şu gapdan. Ýok kassa e, suwjagaz al atam. Aa, ay boldy. Watan gapdandan. Onda ine şulardan alybereýin. Ay bunu almasan atam. Bunu içmeýär. Bunu günde çagalar mekdepde içip ýör ony. Ine şunu alsak naturalca kompotdan alaly ine. O kompotlar bar eken. Ana bunu içerler. Bunu yerden içerler. Ona şu boltun yersini. Bir yerden kompotuna iki oldu bu. O bir yer davalaşar. Ay şu bir yer bir adam buranı da alalım lan. Hem de den almalı. Alacak mı den almalı? Onda gol kassa var. O ne? Ine şunu sürtüyor da şunu dur kız kapat çek yapıyor. Yer atam yer yer yer. Hani gel hadi yine ben bak. Kassa var ayalım. Ha Niye daydın? geleceğim geleceğim. Mehmet Beyli. Gel üç tane soğuk alayla kampot. Men o bar pulum kartda bulara ýetmeýär. Ay atam şu saray market var ya karttan söwda edýär. Arkaýyn söwda sen kart çagyň ber aljyň hasaplaşdyr bulary. Saray söwda merkez kartdan hem alýar, elden hem alýar. Ay çagalar a begener ay ata. Ay, Gaty bir gymmadam däl eken be. Yok o. Şu market açıldy da var ha. Günde üstü kilen. Radardan da, radardan, gatardan satýar. Ey can gelýär ey. Ekeje bu täze. Hani alayım nedir? Alo. Neredesin? Öyle mi ihmal geldi öýdäki jaň edýär. Geleceň jaň edýär. Ha. Ha? Bu e, ejenlere näme üçin? Ejen doglan ony mi? Aýdan ara ho. Bizem myhman gelip bir topar zat alyp bar atajanyma öýe gelýär. Bir soşum. Ay ýo bolýa bolýa doglanyn bolsa doglanyndan galmandy bolýa. Bolýa bolýa. Aha, boran zaman orke. Boran sana der gutlar neçe. Hemen. Bulama çagalar ama mamalaryna var ya ejenin doglanyn eken näme doglanynda. Ay hiç. Ay bular öýe uýanma bolmasa mamalaryna da otur otur alyp gutlak gaýdaýalım ya. He, meňem çagalarym getir bu maşyn atayım. He? Meňem çagalarym diýen maşyn ataýaryn. Ha, a- atasan koyup gidecek ama zatlary. Ýo, çagalaň bolmasa goýup oturmaýyn ay. Ha. Bir wagt bogulan gaýynym. Giden zatdan oýup da.